Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Duşman nirde bolan ir baharlarda. Saňa çenli täleýme gargynyp, duşman boldum oňa ir seherlerde. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Çekerdime iyleň çeken nädini? Tutuş ömür boyu gözledim ahir, senney arassagan türkmen gyzyny. Sen maňa näme üçin ir sataşmadyň? Dözmediňmi pyntyklaňda özüňi? Her kadadyň öz wagty bar sagady diýip gaýta alawladýan közümi? Hiçden git ýagşymy? Ya giçden hiçmi? Manysyny bilmän galýan adara. Orta ýolda duşan ey perizadym, nädip meni eýläp bildiň awara.